Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimiň il ýurt bähwitli işlerini rowasyk ardy edip, Halypalar ýoly bilen atly söhbet konsertimizi başlaýar. Biz şuň Lebap welaýatynyň Türkmenistanyň halk başçysy Roza Muhammediýew studiýamda çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler, dutarda Türkmenistanyň at gazanan maksy öýren Atakyp, Gajakda Spartak Atakyp. Studiýamyzda hoş gördük. Hormatly prezidentimizi, Türkmen halkymyzy bitaraplyk bayram bilen tüý ýürekden gutlaýar. Hormatly prezidentimiň il ýurt bähwitli işlerini rowasyk ardy edýär. Menem hormatly prezidentimizi, Türkmen halkymyzy bitaraplyk bayram bilen tüý ýürekden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimizin alyp barýan il ýurt bähwitli işleriniň hemişe rowaj bolmagyna ardy edýän. Tamam. Lebap welaýatynyň ärtary ýollaryň bir ulu şahalarynyň biri. Şunda da bir ustad Halypalar geçip giden, olaň bir özüniň bir aýdyş tilsimleri ýör. Bir ärtary ýolunyň ustadlary, onuň bir aýdyş bir tilsimleri, şiweleri, şolar dogrusyny gurrumyzy başlap berdiň. Başçylygyň ärtary ýolunyň Ati uzaklardan beri Halypa şähertlik ýolu bilen köp halk aýdymlary, halk saadlary, desançylyk däpleri, desan aýdylşy biziň şu günlerimizde gelip ýetenne. Hawa. Hawa. Şonuň käbirlerini sanap geçetim gelýär. Hawa saltyk bagşy. Saltyk bagşydan soň Alagöz lakamly durdy bagşy. Badar kör bagşy, Jahangir bagşy. Alagöz bagşynyň ogly Kırkar bagşy. Kırkar bagşydan şagirt Nazar bagşy. Onuň şagirdi Haky bagşy. Mustafa Ýmedow Türkmenistanyň atlaryny bagşy. Owo. Gara sanasyň soga bar diýleni, owo şuňaly uly Halypalar bolup geçen olar bize bir nesile özüniň ýalkymly, oňot manyly, mazmunly aýdym taýdlaryny bize goýup gidenne. Halypa. Indi şerdimin häzir özümiň ikinji esas Halypam Türkmenistanyň atgynyň bagşy Mustafa Ýmedowyň aýdýan islerini ýene aýdymlaýyp berýän onda. Bolar Halypa.
Roza halipa sağol, şu derece yetmek üçün görýäňmi bir näçe halipalar dinlenýär, öwrenýär. Inem size özüňize bir nusxaly öden halipalaňyzmy, görün halipalaňyzy. Özüňiň bir şu ersary ýoluny bir aýdymyň bir özüniň görýäňmi? Bir näçe aýdym bolsa, salar bolsa bir sözler ütküdülýärmi? Şu bir her bagşyň bir özüniň bir aýdyş bir uğrum bolýar-da. Doğru. Şol ýolları saýlap alsaňyz dogrusyny gurrunmy dowam etdi. Men iki halipany görün, iki halipadan tälim alan özüm. O birinci halipam ýaşrak döwrümde Halac etrabynyň azy owasynda ýaşap geçen Hakybaşy diýip bir adygan bagşy bardy. Ol tirma aýdymlara maýdardy, desana maýdardy, köp desanlary bilip onu aýdardy. Onuň özüniň elbetde öz boluşlugy bar, aýratyn öwüşgünligi bar, iniş çykyşynda özüniň öz boluşlugy bar da. Hakybaşy köp desanlary aýdardy. Şonuň üçinde has zihin sindirip aýdan desanlaryň biri Yusuf Ahmet diýen desany. Yusuf Ahmet diýen desanda da ene şu akma durundy diýen bir aýdym bar da. Men şol Hakybaşydan öwrenen akma durundy diýen aýdym aýdyp beräýin onda. Bor halipa.
ak durun ay dağın durun deyip dağın durun ay hey ak durun ay bölünürsen her bir nehre yetişersen gele her bir şehre hay kullu bir alar behre ak durun ay dağın durun deyip dağın durun ay bir diğeri gelip düşürdü vaktinde bak benim düşürdü hayır sağsız leşker gelip düştü ak mı durun ay dağın durun deyip dağın durun ay hey ak mı durun ay ay kullu mivalar behre ak mı durun ay dağın durun deyip dağın durun ay Halipa sağ ol. Bağışılığın ertari yolunda dürlü ulu halypalar bolup geçenin solun içinin hakkı bağışı Türkmenistan'ın arkadan marşıdı Mustaq Aymedow olur menin esas halypalarım. Sol bağışılar birbirinin öğrenip birbirinin talim alıp aydar ekenler ayrıtınım Mustaq Aymedow hakkı bağışıdan köp aydımları köp dersanları öğrenip kalanlar. Halkımıza getirmek için. Enesi yar göründü deyip bir aydım var. Şunu men halypalarımın iki tam aydardı. Men solardan öğrenen şu yar göründü diyen Türkmen halk aydımını ayıp berayın onda. Bolur Halypa.
başlayıp sol yerden bir marallı ağlap durur. Roza Halypa sağol. Yine şu gurrunluğun arasında bir Halypalan bir ödünün destan hanan dip bir ağdak geçtinde. Bir destançılık yolluylununu görýän bir Daşawul vilayetinde bir ruhsatlamaz var. Mary vilayetinde. Lewap vilayetinde bir könüdün galan destançılık yolu barda. Nimsi şu yollar galdyryp öwrenip böňüz, halka ýetirip böňüz. Şu destançılık Lewap vilayetinde eğer tar yolunda bir destan hanası dogrudyny gurrunmuz dowam etsek. Ulu bağışılır olurun hem destansı bağışı bolup durlar. Hakkı bağışı onun uğrak destanı toyulurdu, märekelerde aydardı. Ol hiç yerde bir yazılmadık destan Türkmenin büyük akıldari, büyük şahiri Maltumulu Praga varada destanı ödünün Halypalarının öwrünün sol destanı aydışı vardı. Destançı başlayan her hayatının bir öğünün destanı başlarında var aydış devi, aydış yolu, aydış görünüş var da. Hakkı başlayan sol var azıcık ütüsü bıraktı. Destanı başlamadan sana başlara yazdı. Sana başlarım katı kazıklı. Men sol sana başlardan aydıp verip onun destanının bir parça son yüzünden getirip aydıp vereyim onda. Doğru. El garaz muhteser yiğit göğün kıyı kesmede duz kesmede kılav keser. Eğer olum kesmese aydın bilen saat keser deyiptirler. Yeni dam aydıptırlar ağacı tüyücüye zagarağa hinci yüzün etepten kunci. Aşığı tüyüncü, makşuğu ünci, boynuna daktan hünci.
çekki diyen ol genci tartanda gelir gonji. Fakir bolsaň sagry ýyrtylmada köp ýagşy bolar diýipdirler. Habar kimden al? Türkmeniň beýik akyldary, şygyryýet äleminiň agyrdy magtumy Pragadan al. Olunly begedek Leva ýylynda ertary owalarynda ardyly mehman bolup ýör. Gepin kıysa ýagşy şu owalyň uzakrak owalyň birinde Nazarolu bay diýip bir bay bardy. Onun atarmanlykda, çaparmanlykda, şahandarlykda, mal dünýälykda, jomartlykda deňi taý ýokdy. Onun dünýäde bir kem dady ýokdy. Ýöne onun bir arzuwy bardy. Ady külli Türkmen ýylini dolan adygan magtumly Praga barada. Sol magtumly Praga bilen duşuşmak, onun bilen diýdarlaşmak arzuwy bardy. Sol arzuwyny ýetip bilmän ýördi bolyn. Ana bir ardyly mehmanyň lewap ýerine gelendigini eşidin badyna ol özüň doganlardaşlaryny, dostýarlaryny, ýaşullaryny çagyryp, "O adamlar, meniň göýekdäki dilegim ýerde gowuşdy. Magtumly Praga hezretlerinin geleninin şanına men 3 gün toy berjek. Siz toy şaýyny tutuverin diýdi de atlanıp "Nerdesin ol ardyly mehmanyň bolýan obasy" diýip at goýdy. Soroy ol obany tapyp Magtumly Praga bilen mähirli görüşdi. Hem özüniň toyuny çagyrdy. Şol obanyň hemme adamlaryna öýçi bilen toyuny çagyrdy. Magtumly Praga'yı çakılığı höwes bilen kabul etdi. Bular ýola düşüp gidip barýarlar toýa. Olaryň ýyly bilen bolsa, şol obanyň hemme adamlaram hatar duruşup, ol obanyň hemme adamlaram gidip barýar. Magtumly Praga'yı töweregine ter salyp, tomaşa edip barýar. Any görseň, şowhun urup, tolkun atyp, akyan, Melisuly Ceyhun derýasy. Ceyhun derýanyň ikeginini jahaklap oturun, gurbaglyga bürenip oturun, küren owalar. Gadymiyetden galan haýwatly galalar, belent başly binalar, hol alyslarda bolsa garly depeleri asmana ulaşýan, dereli, jülgeli, çal goşly kocaman köýtün dağları. Ol köýtün dağlarından ulgam bolup gaýdan dağ gerişleriniň bärki alkymyny bolsa, Ceyhun derýa erňeklep ýuwup akyp dur. Magtumly Praga'yı Türkmen ýurdunyň bu gözelliklerine hoşa geldi, yürekleri joşa geldi. Şerde ol gidip barşyna Teledelerin bir jahanda näler görünür, İskender Cemşit saldyran beýik binalar görülür diýip bir namaýdar boldy, görwak namaýdar boldy. Seyredelim bu zahayla, yat seyredelim bu zahayla, bu zahayla neler görür. İzgedleyen şey saldıran, büyük binalar görür, büyük binalar görür. Çağlar elem dünya çağlar, ne gülen galar ne yağlar. Gar yağmurlar buz bağlar, ömürlü dağlar görünür, ömürlü dağlar.
Qarib qalmadı ölmedi yetmedi Qorğunlu dağlar görünür Qorğunlu dağlar Mağsım mulikim mazeten Kelimler seyledi vetenle Kotu bilmez kölüm tutan Bir veli bağlar görünür Bir veli bağlar görünür Ah görünür Hey Qorğun dağlar görünür Bilen bağlar görünür Çeşmeli çaylar görünür